Mähriban käbelerimiz! Gün dogmanka tämiz ir säher bilen, Hamyryň ýugurýaň öz mähriň bilen, Halal zähmet çäksiz azabyň siňen, Käbäm, seň çöregňi iýesim gelýär. Agzybir maşgalam üýşüp oturyp, Gülüşip, degişip, göwün göterip, Tamdyryň başynda suwa batyryp, Käbäm, seň çöregiňi iýesim gelýär. Ýola çyksam, gezendir bizi gorap, Mukaddesligine müň kerem togap, Gyzgyny gitmedik çorbaňa dograp, Käbäm, seň çöregiňi iýesim gelýär. Gezip ýörüs, Watanymyzdan ýat bolup, Işleýäs, ylym alýas günbe-günden taplanyp, Her gezek ýadyma düşse ät bolup, Käbäm, seň çöregiňi iýesim gelýär. Şahyr Merdan Agajy, Alypbaryjy Toýçy Hekimow.